Salam aleyküm. Men Devran. Havarsız galma epleşinin full bomba bölümüne hoş geldiniz. İlki bilen hemmemizin orada bayramlanmaz mübarek olsun. Hem de bugün 25 may. Sonkoy canlı uçurum bolyanlara, ön uçurum bolanlara, inni uçurum bolmalıları tüysürüğümüzden kutlayaz. Ve soňşanda ýaşlar bugün sınıf dünyasından full täzelikler hem de bizden yani media tamadından 25 maya bomba konkurs. Konkursta ýaşlar Instagram'da kiyalık 3 tane dostun belli, dostun yok olsa ejin kakana belli, son istoriýaňa çykar, meni belli, onyal zatlar yok. Ansatçık. Konkursun şertlerini dostlar, ansatçık düşündüren goca dinleýär. Duran ýerinizde media tama basýaňyz ve ýokardan süýşürýäňiz kanallara gelip kanallara basýaňyz 90 partnerlerimize agza bolýaňyz ve şu videoň aşagyna iziňize gaýtýaňyz. Aşağı şu videoň aşagyna tesirlere islen tesirinizi ýazýaňyz. Biz şonu 2 hepdeden soň radnom şekilde programan sayesinde primo efirde yeňijileri saýlaýar. Dur bayraklarımız 1-den, 2-den, 3-den, 4-den, 5-den, 2-li, 6 sanyk Redmi 8. Birinji ýeriňen bayragy 1, 6-njy ýeriňen bayragy 1. Redmi 8. Gazanmak ansatjak dostlar. Hemmeňize üstünlük arzu edýän. Mehri. Ütküççü klip bilen Mehri klipin başından soňuna çenni bir kadrda çekipdir. Berekella. Ekizip bolmaz manysy. Tüölemi aydymam klipem gowolupdyr. Yaksanda yanarın atali, gitsin dağlarım sanyali, sensiz gözlerim körali süýgüli. Yaksanda yanarın atali, gitsin dağlarım sanyali, sensiz gözlerim körali süýgüli. Mekan Ataev YouTube kanalyna official belgeji galypdyr. Gutlaýar. Hem de Mekan Ataev'dan täze klip günne. Günne göreyin men seni günne, yanыңda bolsam mährinden men gansam. Dinle biri sen meni dinle, söýen köýen ölýän men sen diýip ýör. Yeni bir klip Ekizov'dan ýöne bilaýdym, şadýanaýdym. Git, durmuşumda git, ömrümden git, yüreğimden git, gelmeden git. Şimdi beni yatlamak seni ağlama, umydum bana bağlama. İnniki täzeligimiz nobat ödön ýazypdan maňa sora görseler. Benim gözlerime senet, bana sen mehrim gelet, kalbim körüm bersinler, bana bu dünya denet. Benim gözlerime senet, bana sen mehrim gelet. Köpden bäri Röwşan Amandan täzelik ýokdy. Ine siz üçin can günay aýdym. Yarım oylanay, o günay, can günay, oylanay, o günay, can günay. Bu hepde konsert kliplerimizden Rahman Hudaýberdiýewden täzelikler. Güneş nurun saçını, bahar güller açını, sayrak kuşlar uçını, gülüm gözledim seni. Sayrak kuşlar uçını, gülüm gözledim seni. MP3 aydımlarımıza gelemizde Batır Muhammedov'dan
täzeydim, başka bagyt tapdym. Başka sevgi taptım, başka sevgi taptım, başka sevgi taptım, hoşuluklu sevgi. Başka sevgi taptım, başka sevgi taptım, başka sevgi taptım, hoşuluklu sevgi. Hacı Yadma Medov feat Begocan sevgi menne. Menne yare, menne yare, menne yare, sevgi menne yare, menne yare, menne yare, menne yare, sevgi menne yare. Rap dünyasından iski muslim gezip görün. Gezip yorum, şehrin içinde gezip yorum. Hamala var kurt yalimi. Gezip yorum, şehrin içinde gezip yorum. Hamala var kurt yalimin. Saik däli tova. Allah'ım seninle uzun kıyı zapar deyip timin kıyı zapar gelim yine sana olur manlayımı yazılan. Allah'ım seninle uzun kıyı zapar deyip timin kıyı zapar gelim yine sana olur manlayımı yazılan. Yazdım yazılan. Instagram dünyasındaki täzeliklerimizden gızıklı täzeliklerimiz Jilerimiz Kemal ve Ceren Türk aydımına cover edipdirler. Berekella tüveleme. Olur da derdime düşersen, dönemedim diye merak edersen, suçlayıp kendini avutma, başa dönüp kendini savunma. Kere bunu da giydin mi, çıkamıyorsun bir tanem. Yeni bir täzelik Instagram'dan Ez Bitter'dan. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Eski the beat. Jardly.com Hemme yeri hemme zadefin. Oğlan bilyen çala yöre bir mütkeye. YouTube täzeliklerimizden 4. günü online gepleşigin täze sany Rahim Gurbanov bilen çykýar. Sypdyrayman. Gellik könülleri yatlar şakacığımızda. Könülleri yatlar şakacığımızda. Halifa bağışımız ballık hacı. Sen amar. Beni ağladın. Mektep yıllarında seni söyledim. Nevilleri sanıma rasmış maksadı yettin. Bugün varsa Yeni bir könülleri yatlar ballık hacıdan üzümül. Gellik tesirleri okumalı şakacığımda. Geçen bölümde birinci tesiriyadan Garaver dostumuz şey ediptir. Birinci yere bir zat bağımın emimi saça terede devran deyiptir. Yaşların arasında geçen yaş talantları gördük. İnni giyinişleyin bir konkurs. Gödüğünü tutaysanız minnettar size deyiptir. Tuttuk dostum, konkurs geçirip otuyoruz. Gel dostum adamay. Nur Saparov şeyle deyiptir. 51. bölüm değerli 151. bölümü de nesip olsa Karasyaners nesip olsa. Svet настроение şeyle deyiptir. Paylaşanlar elini de kaldırın. Üstünlük dalşı medyatama отлично передача deyiptir. Sadece olmaz. Şamhomet Çarif şeyle deyiptir. Duran efire çözük girende eyyem 51. bölümlerin sonuna da selamünaleyküm dişinden yadamak deyiptir. Şamhomet Ögonyazov şeyle deyiptir.
Media tema bilen çıksan dünya seyrana, dünya yüzü bize galar hayrana. Kliplerimiz nuranadan nurana, bizim hem göwnümüzü açtana media tema deyipdir. Serdar Hacıyev şeýle deyipdir. Ädigim de tüýdüğüm media tema takipçilerine ilki salam aýkym diýdim. Media tema olanları orada ayna gadyr giýje gününe hemmeňize jan saglyk jylaýar diýipdir. Esasan döwran birat saňa mawy ekran saňa bet geçýär. Oyunu demo ko gülmü. Серьёзный, всё отлично, удачи. Inno qayda birat diýipdir, okalym birat. Hanýerli ýazjymaýy şeýle diýipdir. Media tema tügeleme sizin gipmişiňiz Moskwada metroda telefon görüp oturan rus gyzy gördüm. 2 metro ýyzyna düşdüm, türkmen röýdip ýöne rus tügeleme. Mene bir like goýma, komment ýazmana howlukdum. Super söz ýok diýipdir. Onu şu taýdan ortgyza Здравствуйте, девушка. Muhammed Murat şeýle diýipdir. Günlerde bir gün patpişik akıllardan sorapdyr. Ey Dana, bir wagtyň özünde bir näçe duýuny başdan geçirmek üçin näme etmeli? Dana jogap beripdir. Aňsa da ho media tema agza bolaýmaz. Ana dostlar, Dana da maýtdy. Media tema agza bolun. Hemde dostlar bölümiň soňuna geldik. Hükmani suratda konkursa gatnaşyň kimin nesibesinden çykjagy belli däl. Hemde dostlaryňyz bilen paýlaşyň, olaram gatnaşdyn. Özüňizi gowja serediň. Hoş. Sag bolun. Tüýs ýüregimizden, tüýs ýüregimizden gowda bollala. Ya boljaklar ya sana kap. Böyle aylan. Tamam. Nirikçen böyle. Bolla da. Aýtdyk, daş etdik. Daş etdik wasyo. Hana el çarpanı. Mehri. Kaytalacak oğlum olmadı la. Näme sen talka gurulýan poçak. Kamera gülüm ýadadım aýdy. Yazıfdan näçe ýazmyş maňa fora berseler. Hemmek adarjyn etýän men şunu gördüňmi? Yeni bir täzelik Twitter, Instagram'dan draýma. Şo başka işler ya ne yok. Tamam. Ne al? Yok indi şu pros çünkü olur. Kovdurdun mu? Mektep yürü. Hiç güzel yer oğlum. Haydi ma duygu ne ya? Niye onları sanıp kalat taştın öyle. Maksada yettin. Yine bıraktım. Tabas. Geldik. Bol bile. Gel bol bile. Bol bile. Свет настроения. Ne mi adın? Свет настроения. Kelleme mütkar o men o 150 yerimde ölmeyeceğini değil mi? Garrak gitken çan işlep bolsa yani. Bize